Birahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum hormatly jemaatül muslimin, musulman doganlar, eziz adamlar. Hajjyl mesakin Seýýidil Eýýam bolan juma gününde Hajjyl mesakin bir sebeplere göre haja baryp bilmän ýörenleriň hajy günleriň ulusy bolan Seýýidil Eýýam bolan juma gününde boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemaat bilen okap köp-köp sogap alaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala her bir eden ädimimize uly-uly sogaplary berip, bärki ädimlerimiz bilen günälerimizi bagyşlasyn. Her neýki niýetde gelen bolsak, näme sorup ýören bolsak, şu uly jemaatyň hormatyna bizi belalardan, keselçiliklerden Allah Taala özi gorap, kesellere şypa, owa, kim şypa sorap ýören bolsa, ýaňam sorap gitdiler, biziň üçin hem bir şypa sorap ber diýip, Keseli bar adamlaryň hemmesine şypa, derti barlara dawa, müşgili barlaryny Allaň özi aňsat etsin. Bu sapar aýynda bela-beterlerden öz penasynda özi goragaý. Bismillahirrahmanirrahim. Älemleri ýokdan bar eden we älemler içinde ýalňyz özüne ybadat etsinler diýip insanlary iň ýokary derejede ýaradan Sansyz nygmatlary ynsanlaryň hyzmatyna beren Allatagalaga hemd-senalar bolsun. Salam we salawat Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we selleme, onuň maşgalasyna bolsun we onuň ashabyna bolsun. Merhemet Merhemet düşünipler ha, merhemet. Birini işe owamak ha. Ýaradylanlaryň ha, hemmemiziň ýaradylanlaryň adam bolsun, haýwan bolsun hemme. Jyn, peri, perişde hemme zat. Ýaradylanlaryň gowulygyny isläp ha, olara kömek etmek, kömek etmegi islemekdir. Biziň eýe bolan mümkinçiliklerimize Elimizdäki bar zatlarymyza, azatlyk we erkinliklere başgalaryň eýe bolmaýşy içimizde olara bolan gynanç, ýagny söýgi we merhemet duýgusyny oýarar. Şol bir wagtyň özünde merhemet duýgusy adalat we deňligiň gözbaşydyr. Gysgaça aýdylanda, merhemet ynsany ruhy taýdan päkläp, beýgeldýän we Allatagalaga ýakynlaşdyrýan ylahy bir hemaýatdyr. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Hawa, beýik şahyrymyz Magtymguly Pyragydan hemişeki ýaly Ädejeksiň diýen goşgusy eken bu. Ädejeksiň. Adam ogly özüň bilmeý, Gedem-gedem ädejeksiň. Özüň ýatdan çykyp gidýär ha, kimligiň ýatdan çykyp gidýär. Öňem aýtdyk ha. Eýäňiň emrini kylmaý, öz köňlüňi güýdejeksiň. Köňlüňe gelen zady, ha? Köňlüňe gelen pulum bar, gawun alyp ýerin, ha? Garpyz alaryn, ha? Ananas, aňyr bäri. Islär sen älemi gapsaň, Han alyberseň hemme zady-da, hä? Karun bolup genje depseň, depen ýeriňden pul çykyp dursa, gyzyl çykyp dursa, hä? Halal-haram her ne tapsaň, gözüň ýumup ýuwdajaksyň. Neden olduň bilgil bary? Ho, sen nämeden bolanlygyňy bir oýlanyp gör. Nämeden dörediň? Şony bir birje oýlan, soň aňyrsyny özüň düşünersiň, ha? Unutdyň Perwerdigary. Köňle gelen her ne käri sangy etmeý edejeksiň. Köňlüňe gelen zady etip ýöň, bu saýgar senem bu ina bu halal, ina bu haram, how, bu ýagşy, bu ýaman, bu saýgar ahyr arasynda. Aslyň nedir etgil nazar, sen bir aslyňa nazar et aslyňa. Sen kimlerden, aslyň kim? Bir gözüňi ýumup bir oýlan, dym bolmasa töweregiňde kimle ýatyr? O aslyň ahyr Nejmiddin Kubra sen aslyň ahyr. Aslyň Mahmud Zamahşary, Ismamyt ata, aslyň kim bir nazar et. Kimleriň neslisiň ahyr? Ýatdan çykyp gitdi. Kimiň nesilliki häzir näme diýsem. Häzir toýlany alsaň öň mundan bir. 60 ýylmy, 70 ýyl öň öýlenen bardyr-la ýa-la? Mundan 60-70 ýyl öň öýlenen bardyr-la ýa? Şu döwürde şu ak köýnek geýip, ýarym ýalaňaç barmydy şonuň ýaly zat? Toýda. Bu aslyňy bil, bil diýip dur, aslyňy bil, hä? Ýarym ýalaňaç, ýandan giýew ýör, begenip, gülüp, ýylgyryp, hä? Agzy gulakda, ýanyndaky ýarym ýalaňaç, ýalaňaç. Oň bir sen aslyňa seret. Hop bir ketene geý, şaýy geý senem ahyr. E berkilerem ýok. Eý döwrebap zat diýe. Eý sen düşüneňok muň ýaly zatlara maksym diýe. Sen düşünmeýäň muň ýaly döwrebap ahyr. Döwrebap boljak bolsaň kemelmeli, üstüňdäki geýimle kiçelmeli. Oň ýaly bolsa her döwür geçen saýyn üstündäki kiçeljek bolsa bara-bara hä? Zatsyz çykyp dursaň iň döwrebaby diýip. Hı? Aslyň nedir etgil nazar, Tutan işiňden kyl hazar. Wah diýerdim bolmasa bir birje sene wah etip ýören işime dogry gelmän dur diýip. Hı? Ine inşallah nemede aýatda geler. Mundanam ba Huda buýursa. Bir käwagt käwagt özüňe käýmeli. Hä? Nemeni nebsimiziň iň pes klasy, nebsiň iň pes klasy Allaha şükür bu ýerde oturanlarda oň ýaly nebs ýokdur. Ammara hemişe ýaman zada buýrup ýörýän nebs. Hä? Nebsi biraz terbiýeleseň lewwama bolýan eken. Biraz terbiýeleseň nebsiňi biraz terbiýeleseň lewwama. Hemişe aýdanyny edibermeseň, lewwamaçke ikinji klasam çyksyn pahyr agy birinji klasa ötüp gitmesin ahyr. Özüni özi käýep bilýän adam eken. Özüni özi käýep bilýän adam. Käwagt käwagt käýesmi, dym bolmasa hiç kim ýok ýerde. Wah eý, şu edeniňe oňarmadyň şony diýip, hä? Şu edeniňe bolmady diýip. Hä? Lewwama. E, üçünji klasa çyksak gowy, o mutmainna. Sogap etseň begenibermeli. Sogap etseň begenip başlasaň, mutmainna. Be. İnşallah, inşallah birinji klasda kalyp gitmegeyimiz. Dym bolmasa lewamaga çykyp, he, mutmainnaga elden gelse ilayim Ahyr ömrümizde dym bolmasa Kamilaga bargaýmyz. Iň soňky klas Kamila diýen eken. Nebsiň iň soňky klasy. Kamilaga baryp bir diplom almasaňam bir attestat almak nesip etgeý. Aslyň nedir etgil nazar, tutan işiňden kyl hazar, ajal saňa ýetse güzer, etse güzer. Habaryň ber nädejeksiň. Birden ajal geldi-de, sen gitmeli bolduň diýse, Nätjegiňi bilmeýän. Men puluňy berjekmi birine galan puluňy berjekmi? Ýok bir merte la ilahe illallah diýip galjakmy? Soňky namazymy okajak. Nätjegiňi bilmän galýar. Taýýarlanyp dur diýe. Dünýäni gyzgyn tutmagyl. Işiň gör bikär ýatmagyl. Magtymguly unutmagyl, gidejeksiň, gidejeksiň diýe. Gideje, gitjeksiň diýmedi, gidejeksiň diýdi. Gitjeksiň diýme, gitjeksiň diýse gidibermeli sen ýolda. Eliňde sprawka eliňde, ýa poweska eliňde ýok. Gidäýjeksiň, gidäýjeksiň. Gidejeksiň diýse Kuranda köp ýerde gelýär, ilahin diýip we metaun ilahin. Wagty geler, gidersiň diýýär Kurany Kerimde. Wagty geler, gidersiň, taýynlanyp ýör. Saňa wagtlaýynça berildi bu jan. Peýdalanyp gal diýdi. Peýdalanyp gal, wagtlaýynça berildi saňa muny diýdi. Şoň üçin hem Magtymguly Pyragy işanymyz näme diýdi? Gidejeksiň diýdi. Gidejeksiň diýdi. Gitjeksiň diýmedi. Hop. Hop. Indi sapar aýy bolany üçin okujak aýatymyz Bakara surası sadaka, haýyr, ihsan, sadaka diýen e, özüni nemet başlady diýmeli däl. Sadaka diýen molla berilýän pul däl. Sadaka diýen mätäje, zerura berilýän zat. Şeýle dälmi? Molla adam sadakadan geplese ýaraşmaýar welin, o men aýtjakym mätäjlere, zerurlara beriljek zat. Ha? Ha. Bakara 272-nji aýat. Indi arapçasyny okumam oturmaly, ha? Estağfirullah. Ve ma tunfiqun min hayrin feli enfusikum ve ma tunfiqun illa ibtiga vechillah ve ma tunfiqun min hayrin yuvaffa ileykum ve entum la tuzlamun. Diýip başlaýan eken. Şo bilen gutarýar. Bakara 272. Ha. Hudaýyň ýolunda haýryňdan, haýryňdan Hudaýyň ýolunda nämeni harç etseň, nämeni sarp etseň, haýryňdan, haýryňdan bir adam e şu zatyň gowy diýip bilýän zatyňdan, haýryňdan, çüýrän zatyňdan däl, haýryňdan, öljekinden däl, haýryňdan. Hudaýyň ýolunda nämeni harç etseň haýryňdan, Özüň gowy gören zatlardan, puluň barmy, malyň barmy, goýnuň barmy, ola bolmasy dil kömegi, el kömegi, nämeni, nämeni, Hudaý ýolunda, Hudaý üçin. Şol haýyr özüň üçindir. Şol haýyr özüň üçindir. Hezreti Ali kerremallahu weçhe ölmezinden öň ýatyr, gepläp, gapdandagylara wesýet berip, Gepiň arasynda geplek goýberdi diýe. Wah, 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 hiç kime ýamanlyk, hiç kime gowulyk etmändir saw diýipdir. Ýanynda oturanlar estagfirullah diýipdir ahyr, ana pylany neme etdiň, pylany neme etdiň, hemme gowulyk etdiň ahyr sen ahyr köp gowulyk. Ýak diýipdir. Häzir oýlanyp ýatsam diýipdir. Eden zatlaryň hemmesi özüme gaýtdy diýipdir. Ha haýyr bolsun, ha şer bolsun. Gowulyk eden bolsamam özüme gaýtdy hemmesi, kimiň köňüne degen bolsamam gaýtdy özi hemmesi diýipdir. Düşündikmi? Näme diýdi? Şol haýyr özüň üçindir. Siziň eden harjyňyz, sarpyňyz size peýdasy bar. Eger-de ol halys bolsa, Hudaý üçin bolsa, nämeni harç eden bolsaň, ýuweffe. Nämeni harç eden bolsaň, doly ýagdaýda Alla ony saňa gaýtarar, peýdasy we sowgaty bilen bile. Ýaýyň içinde berip duranyň üçin. Näme diýdi? Nämeni Hudaý üçin beren bolsaň, nämeni çykardyň? Bir million berdiňmi, ýüz berdiňmi? Az beren janyndan, köp beren malyndan berer diýdi. Näme diýdi? Gelişsem gelişmesem aýtdym ýöne. Az beren janyndan, köp beren malyndan. Bir adam 5 manat berdi. Bir adam 100 manat täze puldan 100 berdi. 5 manat beren adamyň özi bar ýa 10 manaty bar pahyryň. 5 manat berdi. Aňyrky täze ýüzlükden beren adamyň 5 millionmy, täze puldan 5 müňi bar. Haýsy köpräk beripdir? Ana. Az beren janyndan berdi o, ýarsyny berip goýberdi ahyr o. Aýşe enemiz Kerremal Aýşe enemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Zewje-i mutahharasy ýadyňyza düşse, o goýny paýlap goýber, aýallaryň içinde kemisi bar. Kimde kemis bolsa, zerurlaryna paýla diýende ýadyňyza düşýärmi? Hawa. Bir aýagyny alyp galdym, üçüsini paýladym diýende, ha, üçüsi bize galdy diýsene diýipdir, ha? Ýok, üçüsini alyp galmadym, birini alyp galdym, birini. Ýok, üçüsi galdy diýsene diýipdir ahyr, ha? Ha? Öz peýdaň diýdi, öz peýdaň diýdi. Dolduryp bererin diýdi Hudaý Tagala, Ýuweffe ileýkum. Berdiňmi, Hudaý ýoluna bir zat berdiňmi, yzyna doly gaýtar diýdi. Doly gaýtar diýdi. Başga bir aýatda, başga bir aýatda fehuwe yuhlifuh. Başga bir aýatda gelýär, Hudaýyň ýoluna bir zat çykarsaň, ýa şu zat gaýtar bereketi bilen, ýa şu zat gaýtar bereketi bilen, ýa şoň ýerine başga bir zat geler, şoň ýerine. Ýa-da beren möçberiň mukdarynda bir beladan Allaň özi gorar diýdi. Dolduryp bererin diýdi. Allaň wadasy bar. Dolduryp bererin. Belkim ýadyňyza düşse, Braýn diýeniň hakynda bir hekaýa aýdypdyk, hä? Braýan diýeniň hakynda. Bir ýada düşmese tekrarlaýaly. Et-tekrar ahsan welew kana 180 diýipdir. Hä? 180 gezek aýtsaňam peýdasy bar. Braýan diýen bir, bir garyprak bir köne maşynda bir gelişi. Indi bu Amerikada bolupdyr. Ýöne haýsy ştaty bilmeýän. Braýan diýen gelişi ýolda köne maşyn bolandan soň 180-de ýöremeýär o. Köne maşyn zordan gelişine ýagyşam ýagyp dur. Kä togtap, kä sepelep, hä, sowukrak hawa. Ýoluň gyrasynda bir Mercedes dur diýýär. Bu 70-nji ýyllaryň gürrüňi bu. Ýoluň gyrasynda bir Mercedes dur diýýär. Hawa. Ýuwaşja geçip dur, içinde bir adam görünýär. Ýöne gymyldanok. Hä? Asta ýuwaş maşynyny gyraga çykaryp, maşyndan düşüp geliberipdir. Maşynyň içinde hem bir kempir eken. O döwürler telefonam ýok wagty bolmasa, derrew sotkany çykaryp edaýmaly Mersedesdäki kempir ahyry. Kempir ýaşy 70-70-den geçen kempir Mercedes sürüp ýör, indi olarda hawa düşünikli. Gorkup otyr häzir bu gelen, nätjek ga meni? Giçde hiç kim ýok. Hä? O bir zat etse ýa bir zat sorasa men näden kam güýjüm ýetmese muňa oý pikir kellesinde bir mahal gelip aýnany kakyp o näme kömek zat gerekmi näme derdiňiz bar aňyry bäri diýse geplemändir. Bir kömek zat gerekmi daýy zat diýip gygyrypdyr. Hawa. Os asta ýuwaşja aýnany açypdyr. Tigiri ýaryldy diýipdir. O pahyr kempir tigirini almaşdyryp bilenok. Osan aýtdyr, meniň maşynym ýylyrakdyr diýipdir. Maşyna geçip otursaň men çalyşyp bereýin diýipdir. Baryp kempir düşen Nemesine seretse, boýuna, besine, ýüzüne, keşbine, geýimine seretse, elinden ýamanlyk geljek adama meňzeme, meňzemeýär. Olsun barypdyr. Baryp aňyrky maşyna baryp otursa, bu derrew tigiri ýerine goýup, täzesini bagaždan alyp, kempiri çakyrypdyr. Ine, al, maşynyňy kabul et diýse, derrew kempir näçe menden diýipdir. Näçe tölemeli diýipdir. Ýok, eý, tölemek gerek däl hiç zat. Ýak diýipdir, pulsuz zat bolarmy diýipdir. Aýdaý diýipdir. Mende pul Allaha şükür diýipdir. Aýdaý diýipdir. Näçe bolsa gynanmaýan diýipdir. Aýdyber, agzyňa syganyny aýt diýipdir. Ýok, da.